Hormatly prezidentime de halkara bitaraplyk güni hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplığının 30 ýyllygyny nasibetli dawarlara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Santoma we Prinsipi Demokratik Respublikasynyň prezidenti Carlos Manuel Villanova bilen duşdy. Hormatly prezidentime de bilet mertebeli mehmany mehrini berekläp, halkara praçyk we anaşmak ile halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplığının 30 ýyllygyny nasibetli geçirilýän halkara foruma gatnaşmak baradaky çakylygy kabul edip, ýurdumyza sapar bilen geleni üçin minnetdarlyk bildirdi. Santoma we Prinsipi'nin prezidenti halkara foruma gatnaşmaga çakylyk hemde bildirilen mehmançylyk üçin hoşalygyny beýan edip, sebetde we dünýäde paragatçylygyň putrandyrma uğruna çykyş edýän bitarap Türkmenistanyna taparda bolmagyň özü üçin uly hormatlygyny aýtdy. Şeýlegem prototdan peýdaranyp, hormatly prezidentimizi halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli tüýsürekden utlady. Döwlet başlarymyz dostlukly ýurdun döwlet başlarynyň we ýokary wekilçilikli foruma gatnaşmagynyň, onuň Türkmenistanyň bitaraplyk syýasatyny gollaýanynyň we paragatçylyk görelgilerini berýän mühim ähmiýetiniň görkezçisi bolup durýanyny aýdyp, halkara forumyň ählimum paragatçylygy we ananşmak medeniýetini pogtalandyrmakda, häzirki zamanyň meselelerini çözüklerini dilelikde işäp taýýarlamakda mühim ähmiýeti eýe boljakdygyny bellädi. Netijeli häýetde geçen duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Santoma we Prinsipi Demokratik Respublikasynyň prezidenti iki ýurdun köp taraply hyzmatdaşlyk giňeltnäge agrarlyklaryny tatbiklap, birik berege alyp barýan jogapkärli döwlet işlerine mundan meýlekde üstünlikleri arzu etdiler.